102. celese dersi Sünene Tirmizi'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiyayı vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek dürdane sözlerinin Allah tebarek ve teala tevfik verdiğinden geceler dertalıyar. Peygamber Huda Aleyhisselam'ın mübarek hadisleri bize kanun-u zindagi. Yeten şu an xiyabanına maşını tutacak olsan ten hetmin kanun-u rağındagini bilme oluyor. Yoksam avvalan cerimet yerle. İkiden üzerine temati kanunları bilmeyarsın. Yeten rağındagini doğru bilmeyarsın. Ten set öğünden ardından kaptanın bir gurpet yersin. Sen kanundan haberin yok. Durmaylarda durmasan. Alamet vermeyerde alamet vermeyen dolanacak olsan iyiydi, hetmin bir katın varımlığa bariyer. O zaman şu çizi ki benamı din Allah tebarek ve teala indiriptir. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu açıklanması olup da açıklayıp düşündürüptir. Şuna diyorlar kanun-u zindagi. Din yani kanun-u zindagi. Bir adam dinden haber olmasa, yani şu dünyada Huda bilen Peygamber'in aydanına oraya ne yaparım yaşamaklıktan haber olmasa, şol adam yani kanun-u zindagiden haber yok. O zaman şoň ýydy näme bolýar? Ýydy betbahtiye var ya. Ýydy narahatyya var ya. O zaman şu taýdan dini öğrenmekdik, yani kanun-u zindagini öğrenmekdik. Allah tebarek ve teala şoňa hakyn aýdypdyr. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي. Her kimine Allah'a Rab olmaklıktan yüde vursa, yani kanundan yüde vuruyor. Dinden yüde vuruyor. Kanun-u zindagi şu din. Şu dinden bir adam yüde vursa. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي. Her kimine Allah'ın aydanına Rab olmaklıktan yüde vursa, meni Allah'ın şeriatından yüde vursa, öz islerine oraya yaşayacak olsa. Din beni işi yok, şeriat beni işi yok. Ne olur deyiptir? فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكَ. Birçok şol adamın, şol denanan, şol hanavadan, şol ovan, zindagisi darang diren bolur, perişani bolur, katımlarımlıklı bolur. Bu şu dünyanın gurunu. O dünyada näme? وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Erti kıyametin gördün gopanna, göller kör gopar diye. Kâle Rabbi lime haşerteni a'ma. Aytacak ya Rabbi Allah, näme deyip men kör gopardın? Ve kad kuntu basira. Men dünyada gözüm vardı, görüyordum. Ha görüyordun. Ama näme görüyordun? Daşça oran görüyordun. Öz hahişatın oraya yörtmen görüyordun. Ama dine oraya bolmakla görmedin diye aytacak onda. Kanuna oraya bolmakla sen görmedin diye aytacak. Kezalike atetke ayatuna fenasitaha. Haten o dünyada gözün vardı, ama dini görmeklikten, kanuna oraya bolmaklıktan, sen onlara yaşamaklıktan, sen onu yattan çıkardın diye. O kedalikel yevme tunse. Sen onu tadı dini oraya bolmaktan yattan çıkardın, bu dünyada sen ne yapmadın? Seni yattan çıkaracak diye Allah Teala. O dünya baranda, ahirete baranda Allah seni yattan çıkaracak kullen. Cehennem başetine bir de okuyacaklar, kullen yattan çıkaracak. Kaçtada birbirini yanıp doğru o şey, zahmette o şey, kırıntı uçuyar o, hiç kimse iş olacak ya Huday takkar. O zaman şu da kanunu zindagi, hem dünyada qawy yaşamaklığı hem ahirette näme şu din. Her ne kadar sen şu din zindaginde olsa, şol muqda sana aramış geliyor. Ve her ne kadar diyanet zindagiden çıkta, şol muqda perişani geliyor. Elbette ondan da bir muhimrak atma. Yani sen dini var yaşayacak, adı bitir muhimda atma. O näme? Sen dini öğreten adamlarla oturuşmalı. Diyaneti doğru amel eten adamlarla oturuşmalı. O näme deyip? Şon Peygamber Huda Aleyhisselam her vakit her zaman ne ummatın deccaldan korkudur. Ama deccalın başça burada attan men ummatımda ummatımı gumrah etmekten hakkında men ummatım yoldan çıkaramalı. Başça bir zamanın hakkında da Peygamber Huda Aleyhisselam korkup ketipdir. Kim ola? Haytı bir zamanı ola? Qarasılami? Padişahlami? Kimmiş ola? Kafirlami? Yahudilemi? Mesihilemi? Yok, ola deriptir. Belki ol bir adamlar ki imam bolup, başlık bolup, ahun bolup, ulama bolup, yöne diyaneti doğru düşünmeyeni adamları gumrah edecek adamlar var deyiptir. Peygamber Huda sen meşhurdan korkan deyiptir ummatıma. Hadisini okuyup verin. Hadise geliyor, maruf hadis. Akhbarin Ebu Zerrin radiyallahu anhu. Hazreti Ebu Zerrin radiyallahu anhu ravi. Ola itya kuntu emşi ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber Huda Aleyhisselam bilen bir ilk baryadım diye. Bir yola baryallamıştık. Evlilik gelişin öğüne karşıymıştık da yani. Piyansam öyle öğüne karşıyın geliyor. Muhtelif rivayetlerde geliyor. Başka form elfazla bilen geliyor. Peygamber Huda Aleyhisselam yolladı diye la gayru deccali akhwafani ala ummeti. Deccal'la başka bir dabba meşayet ummetim hakkında şundan korkan etti. Deccal bir fitneyi ki Adem Aleyhisselam'dan ta Hatem Aleyhisselam'a hem peygamberler şundan korkutturlar. Şeyde bir fitne var. Deccal diyerler adamları gumrah edecek. İddiayı uluhiyet edecek. İddiayı Hudayı edecek. Özünü secde ettirecek. Şufanın kudretleri olacak. Allah'ın aman. Burun peygamber Huda Aleyhisselam şuna hakkında Deccal'ın görünmelerini hevara katı görünmektir. Sahabala barıp diye bağın ağrılarını ödediler diye. Geliyen nedir şu an? Peygamber Huda Aleyhisselam görünmelerine çından bir anır başına yetirip görünmelermiştik. Sahabala barıp diye bağın ağrılarını ödedik. Geliyen nedir şu an? Peygamber Huda Aleyhisselam orada deyip diye eğer Deccal men makam geldi ana hacicu men şoň öwüne ödüm bad etdi. Yani bundan da başka bir zatdan korktur Peygamber Huda Aleyhisselam. O näme? La gayru Deccal akhwafani ala ummeti. Deccal'dan da başka bir men ummetim yoldan çıkaracak zatla va yoldan çıkaracak balakim sebeple va men şondan korkyan etdi Peygamber Huda Aleyhisselam. Olam Hazreti Ebu Zer ödi idin aydar da deyip barda deyip ketmendiron ha. Yine aytdı şonu Peygamber Huda Aleyhisselam. Ne öýe garşy bar ýalla. Yine idinden han tamam bolýan bolmaly, idi gelene akýan ekeň. Peygamber gaýgadyp bar ýa, Deccal'la başga bir men ummetim gomrah etjek badaşy. Şolardan gorkýan men. On Peygamber Huda Aleyhisselam yine aytdy diýe. Yani idin aydan öýe gelip bar ýa, ýa Resulullah dedim diýe. Ma hada allazi gayru Deccal akhwafuka ala ummetik. Deccal'dan başga näme keten şoň hakynda gorkup berdiň men ummetim ýoldan çykarar diýip, dinden çykarar diýip, dinden gomrah eder diýip näme boldy enne? Peygamber Huda Aleyhisselam aýtdy diýe a'immeten mudillin. İmamlar ike, peşwalar ike gomrah etjekdi diýdi. Kafirliň gurrunde musulmanlardan başlyklary ike näme etjekler? Gomrah etjekler diýdi. Men şolardan gorkýan etdi. O rivayette geliyor Hazreti Ömer radıyallahu anh hakında inni es'aluke an emrin fela tektumni deyiptir. Hazreti Ka'b radıyallahu anh Hazreti Ömer aydıptır. Ey Ka'b men senden bir soracak. Emma haqqa aytqan basrama ha deyiptir. O da dedi diye vallahi la aktumuka şeyen a'lamuhu. Allah bilen qasam men burdady bilip turup men aytmaýym, men batırman aydar. Näme soracak onu tora deyiptir. Onu dedi ma akhwafu şeyin takawufu ala ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Haýsy bir zatdan beter şondan gorkýardyň ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ummetini gumrah eder, ýoldan çykarar diýip beter nämeden gorkýan diýdi. Onu aýtdy diýe a'immeten mudillin. İmamlar ike, başlıklar ike, peşvalar ike, ol bir insanlar ike bir hareket tay dinin öne çıptırlar, yönü öldür gumrah etýärler. Men şolardan gorkýan beter diýdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh sadaqta diýdi, dogry aýtýan. Qad asarra zalika ilayya ve alamanihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Huda Aleyhisselam şikevi bana hususi turutunu aýtdy diye. Kimin ummetimde Deccal'dan başga bir ummety harap etjek zatlar bar. O şo taýdan men şondan gorkýan. O näme? Başlyklary ike gomrah etjek diýdi diye. Men o günde bir gurun aýtdym. Deň urýa tarap. Denana bir ahune deň urýa. Aýdy ber balla näme işin bar? Onu men çağızygym aýrly 2 ýaşynda. Ha şoni muşkulatymda dişim ağranna, maşinimiz gıýşaranna, motor ýykylajak bolana çağırtan bolýam, çağırır bal diýip aýtdy. 2 ýaşndaky oglan ölüpdir. Ine şon çağırma bolupdy. Başga biri bar. Ben doktorlarymdan tanış. Oň dädeti dälli, bilýän. Hem kulli el taýakly geçdi bakyr, akylda üýt geçip zat edip. O diýe bir ahunyň ýanyna bardym diýe. Şoň ýani aýallygyna etipdirdi ýa-ni. Şoň aýallygyň şo ahuny taşanna ahun oňa näme diýen? Falanjan teň dädeňe çağıran bir adamdyr diýip aýtýan ha oňa. O doktorlar näme diýen? Lagal çağırjak da dolyn çağıryn, men dädem dällidim diýe de. Lagal bir çağırmyla bolsaň dälin çağırmam, dolyn çağıryn dedim diýe. O Peygamber aleyhisselam aýtýan zatçy. Gorkan zatçy a'immeten mudillin. Imam ödi, mescidin imam ödi. Obaň imam ödi, başlyk ödi. Emma gumrah etýär. Oňa şu taýdan baran işlerde wede diyanata wala ýaşamaklyk kanuny zindigi. Emma sen şu dogry diyanata öwrenjek bolsaň, hetmin hidayetdäki insanlar tapmaly. Muhim telinde zindigi ediş. Mevlana Muhammed Ömer rahmetullahi şoňa görün etdir. Muhim telinde zindigi näme diýipdir?
Enki muhim zat näme diýipdir? Onda diýipdir hidayet tapmak diýipdir. Şu alhamdulillah sen dol dilepdiň etden satylmysagy. Muhim terin zat şol hidayet tapmakdyk. O hidayet tapjak bolsa näme etmeli? Şu hidayetdäki adamlar tapmaly. Hidayetdäki adam sen näme bilmejek hidayeti däligini? Allah Taala ola aýdypdyr. Kul in kuntum tuhibbunallah. Ayt esir Huda şu ummatyňa eger Allahyň gawryagyny sınmasa, togap han tamalagyny sınmasa, cennet han tamalagyny sınmasa, cehennemden gorkýanyny sınmasa, çyn Huda diýip bereňi sınmasa, näme edin? Fettabi'uni men Rasul Hudaň izni süýüp şu ummatyňa diýer. Wada Huda Taala bilýär geljekde ummatyň başyna näme bela geljegini. Peýgamberiň sünnetine diňine düşmekligi Allah Taala çyn Hudaýa gawryaly diýip goýupdyr. Näme diýip? Muşakkat saatte sen şu an Türkmenistanyň tamam ihtilafatlaryň öde dawa näme sünnetin üstünde da. Başa hiç dawa yok. Bir adam yok ki namaz okuymalı diýip biziň aramy ihtilaf barmy? Şuňa ihtilaf barmy? Peýgambere muhabbet etmelilerini ihtilaf barmy? Ölleri sogap bagışlamaly diye bagışlamalyň hakynda ihtilaf barmy? Sofraň başynda meger dua etmekden ihtilaf barmy? Ölünden sonra zaylap da getip de barakim bir ayet almakdan ihtilaf barmy? Öyle sadaka vermekle ihtilaf var. İhtilaf yok hiç gayrında. İhtilaf näme de var? Şun hemmetini Peygamber Hudaýyň sünnetine wara etmekde ihtilaf. Muşkul şoňtune, otam şu taýdan çyn hidayetde adamlar, ol bir adamlar diýipdir Allah tebarek we taala. Ki şolar sünnete mutabyk ýaşaýarlar. Ya sünnete mutabyk ýaşajak bolan mara, sen köp adamlaryň düşman bolmalyň. Köp adamlar taňa barmak somat ýarlar. Köp adamlar arasynda en göçnäme bolýardyň. Oçe mesela başarılı var sen ovadan da kalacak bolsunlar yani. Şüzere. O şu taýdan şol bir de meýary hak. We her wagtda iýdine düşýän adamyň da şoňda meýary şo, oň owadan kefine alınmaly. Meýar şaga. Tam adam ýa-da sünnete mutabyk, ha şulardan biziň şoň aýdyna gulak atdan bolýar. Şulardan iýdine çamyl adam. Emma sünnetten çykdymy? Şol belli bolýar ha, munda uğur çaşyp bar ýa. Teredi da şu teredi. Aslında näme şol sünnete mutabyk bolmakda. Ne barayla ödertimide? Şu taýdan şoň hakynda gaty habardar bolmaklyk gerek. Kimma bada biz alanamayly. Dertimiz Sunan Tirmizi'den barygly cehennemiň hakyndaky ýagdaýlar. Ki o dünýede gyn ýagdaýlar bar. Dünýäňde men birden klip gördüm. Belusistandan bir gabrdan bir hofra açylypdyr da, ulara Hudaý Teala iradaty bolup. Men gulak atypdym azaba gabre zende diýip paş etdirler da. Keremahun kaptanındaki dost näme bir gulakdyň Hollywood'un setine men diýdi da. Wow, bir yok setli gelýär. Men de Hollywood'un gurunda bir gödeşin dedim. Gabrdan bir set gelýär imenç. Yani bu dünýäň sesleri o. Bir najur wehşetnak zat. Yani var aslında eşitlikde onu hof etýärdi şonu. Allah bilýär aşakda näme bar. Şu wagt bizde enemiz bilen ýaşap ýat, aýallygymyz bilen ýaşap ýat. Oşa gewrehinde näme bir habarmy ýok? Olar durandro, dogurlam durandro, nagysdyrallar, salymdyrallar, gyýyzdyr, oguldyr, kim habar bar ondan? Şu zendegiden şu bizden habarymyz bar? Habarmy ýok. O da bizden degiden habar ýok, enen gewrehindäkile. Oşa dogratynda ýeriň aşagynda da zendegi bar şu wagt. Bizden habarymyz ýok. Emma Peýgamber Hudaý aleyhisselam şondan habar berdi. Eti kıyametun näme boljak, kabrda näme boljak? An Ebi Umame radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi kavlihi ve yusqa min ma'in sadid yetecerra'uhu. Allah tebarek ve teala Kur'an'da cehennemin ýagdaýlaryny aýdypdyr. Peýgamber Hudaý aleyhisselam şonu açyklap aýdypdyr. Min waraihi cehennem, ol kafirlerin öwlerine cehennem ma. Ve yusqa min ma'in sadid. Tartu, ırın, çırklı tuğdan şöyle içtirilecek. Yetecerra'uhu. İçmeli olanlar şöyle cöre içecek diye. İçmeli portip ankip var ya. Ve la yekadu yusiguhu. Aslında hevası yok. Portip ankip var yandan. Ve ye'tihil mevtu min kulli mekan. Çareti yok içmede. Ağında bir yerleri içmeden içireyim. Ve ye'tihil mevtu min kulli mekan. Ölecek oraya. Ve ma huve bimeyyit. Allah Teala ölmeye diptir. Ve min waraihi adabun galiz. Ondan öwde de ondan da başa ulaqam bir qata azap bar Hudaý Teala. Peýgamber Hudaý aleyhisselam şoň hakynda aýdypdyr. Yuqarrabu ila fihi. Wagtyga cehennemi tutaya
su içecek bolýar, şu gızgın lawurdap duran oduň içinde, oduň içinde gapdy ot, içindäki suda ot, şol suwy kafirin diye agyny diye ýakyllatýar Allah diye. Yuqarrabu ila fihi. Cehennemiň suwundan şu saditdan ırıňçyryk akyp barýan suwdan getirip gaba guýup, şoň agyndan ýaňa ýakyllatylajak. Öde ýakyllatjaklar ýok. Ferişteleň tarapyndan bana şoňa agyna beriljek şoň. Feyakrahu. Söýen akdy adam. Gaşyny çitjek, beýtjek, şeýtjek, gurunjak, zat etjek. Emma feida udna minhu şawawathu. Emma wagtyki yakyllap şede agyny golaylan ýerine tamam şu etlerini ýüzlerini ham diye kullen kebap boljak. O wagt tarwata ra'sihi kellehinin diye kullen diye hamı soýulyp gitjek diye. Feida şaribahu çaresi ýok. İçmeli bolýar. İçenden sonra qatta'a ma'ahu içegelerini tike der. Yani içen tuwi hatta yahruju min duburihi. Hatta taram diye şoň hemmeti içegeler tike diye gorugundan çykar diye. Ontaram Allah tebarek ve taala aýdar diye. Ve suqu ma'an hamima. Şoparim gızgın suw barakym bolan içiriljek. Faqatta'a ma'ahum olan içegelerinde atlarını bölek öldürecek. Ve iyestagithu qiq çygydyp feryatlasydy bizim dadyny ýeşiň. Ha biz suw tapdyk, biz azygypdyk. Yogatu bima'in kel muhl. Olara ba dadyny ýeşiljekler. Bir aňyrbaş, bir gülle erik gaýdar, mis erik gaýdar, demir erik gaýdar. Şon ýanak bir aňyrbaş gyrgyn suw bilen yeşfil wujuh kullen ýüzüň ödi kebap boljak. Bi'sa şarab, nagadar teleke bir içki ve saat murtafaqa, nagadar teleke jay diye Peygamber Hudaýsam Allah tebarek ve taala şeriatlary aýdypdyr taki imanlaryny şondan gorkturdy. Ton hadise gelýär. La suradiqun nari arba'atu judadin. Cehennemiň daş töwerenine 4 tane ulaqan divar bar diýipdir. Şu cehennemiki şu ulaqan ot, şoň daş töwerenine 4 tane divar bar diýipdir. Kitabu kulli jidarin her diwaryň öz galynlygy mesidet 40 sene 40 ýyllyk ýoldy. Hesabat nagadar ulaqan divar bolmaly, keden şondan geçecek otama 40 ýyllyk gitmeli. O nagadar güýçli ot bolmaly, keşon birden gawap saklamalylar da şuda. Hudaý taqqasyn. Peygamber Hudaýsam başga bir adam aýdypdyr. Law anna dalwan min gassaqin. Eger bir dana bedre gassaq, ýani iriň çirk datlar iki cehennemiň emmalaryny akyp şo tada arna bolup şolara beriljek. Şondan eger bir dana bedre barahym goýulsa, şu dünýä marahym, şu dünýeden ýaňa, şu dünýä garşy yuhraqu fid dunya, şu dünýä goýulsa diýe lan tanahlu dunya. Tamam ehli dünýä portiýar diýipdir. Bar yok ehli dünýäni barahym şoňa portiýjak diýe. Lan tanahlu dunya, dünýä ehlini var, bar yok portiýjak diýip Hudaý taqqan. Şeýle şeýle bir araplar bar. An ibn Abbas radıyallahu anhuma enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qara hadihi al-ayya. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayet okuýdy diye ittaqullah hakka tuqatihi. Ey adamlar, Allah taala aýtdy, Allahdan gorkun, çyn gorkmaklygyny we la tamutunna illa wa antum muslimun. Ölamaň meger musulman bolun diye Hudaý taala. Ölamaň meger musulman bolun diye. Näme diýdi? Yani Allah'a teslim bolýar. Şo ýagdaýda başyňa ölüm gelsen diýip aýtdy. Ýa musulman bolmak bilen gelmedi der ahim, şey dämi? Musulman bolmak bilen gelmedi der. Allah taala näme diýär? Fala tam we la tamutunna illa wa antum muslimun. Ölamaň meger musulman bolun diýip aýtdy. Yani musulmançylykda geden günäkärçilikde ajal başyňa gelenmasyn diýip aýtdy. Peygamber Hudaýsam şoň hakyna aýdypdyr. Ki law anna qatratan min az-zaqqum qutilat fi darid dunya. Eger birçe däne qatra Zakkum diyen şu tada bir bağ var. Şol cehennemin içindeki bitýän bağlan bir şonun eger bir tane qatra zakkum diyen bağdan şu dünya barahim eger şu damdırılsa lafsede ala ehli dünya meaişahum tamamı dünyanın hem ilişkilerini bari fesada çeker. Ne kadar bir kudretli yapılmış. Fekeyfi men yekun ta'amuhu diptir. O ne yapar o bir adamı ki şol ilgisi o hadi yani. Bir tane qatra şu zakkumdan damdırsa şu atan bomba atom diýildi bilýän. Şoňa hiç satdy. Eger şu görse bilýän ne kadar yerler nabud etsin. O taada Hudaý tebarek Allah bile öýdi ne kadar ulaqan adaplar bar. Eger şondan bir tane qatra şu dünýä damdyrylsa bar, kulli sevdiler, bağlar, bakçalar, mewalar, arfalar, buğdaýlar şoň hemmetini marahym portoýdyp, fesada çekip eger var imanda tapyljak ya, dogry tapyljak ya. O wawayla ol bir adam halynda diýip Peygamber Hudaý salam ki o diye o taamı şo bolsa 10 gün näçe bolar diýip şu tadan çynda musulman doguldum başga adama rahmet etmeli onçak ödüňe rahmet etmeli. Biziň ömürde şeýle bir gaty kynçylyklar bar. O şeýle ulaqan bir nimetler da bar ki innel muttaqina
fi maqamin emin. Allah'dan korkuyorlar. O adamlar ki şu dünyada halk deyip yaşamaptırlar, halık deyip yaşaptırlar, iyilip yaşamaptırlar, din deyip yaşaptırlar. İnnel muttaqine fi maqamin emin. Bir kaygısızlık caygada olacak. Kaygı olacak ki atada. Çöl mutati, deryan kenar mutati, öyün içinde mi yok? Fi cennetin ve uyun. Tamam, bağlıklar olacak. İçinde uyun, çeşmeler akıp var ya. Yelbesune min sundusin ve istebrakin mutekabilin. Geygileri yokacak, ebrişem olacak. Kalın ebrişem olacak. Kedalike, şöyle şöyle bağlıkların içinde bir hoşlukla yaşayacaklar. Allah Teala ne diyor? Ve zavvecnahum bi hurin ayn. Allah Teala öde hur gıyırları cüftleyecek diyor. Şol bağ osatlıkların içinde ulukan kasırlar, akarlar akıp var ya, hala mivan sallamtu, atmin amal, düyemin amali. Tamam, peygamberler bilen sen bana hala oturup başarıyordun, gurun edip başarıyordun. Yed'ûne fîhâ bi kulli fâkiyetin âminin. Hevat eden mivan çağırıp başarıyordun. Hevat eden mivan takazat başarıyordun. Allah tebarek ve teala o kadar teyarlak koyacak. Şu tuğratında. La yedûkûne el-mevte illel mevtetel ûlâ. Şu bir dünyada bir ölüler, dinliler. Şol ölüm, toram ölüm olacak ki ebedi şu da adamı ne yapacaklar? Yaşayacaklar. Fadlen min rabbikel azim. Bu kimin fadli? Bu Rabbul azim. Adamatlı Huday Teala'nın ulukan fadli. Şu taylan var ha. Çınnan Müslüman da olma, şunu umid edip yaşamalı. Şu ebedi yaşayış evde. Ve şu dünyada yaşayışın keyfi, hoşluğu, sükuni, giyinişliği ne bilen çın dine uğrayıp olmaklıktan. O şu taydan şu dini zor öğrenip durmalı. Halalından, haramından, haydi bir etmelerlikten. Ve asıl şu asıl bizim öt Türkmenlerine düşündürülen de biz soğab etmeli muhadiyette. Soğab etmek asıl günahdan asmak. Sen beterken namaz okuyma. Beterken nefil arada tutma. Beterken zikretmesen etme. Beterken sadaka verme, sadaka verme. Ama sen günahkarçılıkta gelme. Naferman olk gelme. Günah muftala bolyat. İdeyen tövbe edip günahkarçılıkta gelme. Asıl şey ulukan Hudaý yakillat diyanlar ne mi? Peygamber Hudaý sam şu deyipdir ki ne mi? İttakil maharim tekun abuden nas. Kesin haramdan gevren çek. Abetlerini bende olursun diye. O bir zirvete ayıttı mı? Arada komüştefede bir yiyip paramda. Aydı bilmeyen onun televizyonu. O zaman ne saç kesigiri? Hudaý takkalın. Tari, zenana. Onun şu da film içine koydaktu. Aydı bilmeyen onun şuna ne ayıtmalı? Canı taşın doğru derdim. Ama oğlu tealluku var olan. Ama ahuna Türkmenler şu doğa etti. Men öğrenirler. Doğa ede var. Men dost bağıştı. Sen doğa etmelik de. Sen tövbe etmeli dost edin. Nereden tövbe etmeli bunu koydum? Sen doğa etti. Sen tövbe etmelisin. Düğün ertiğinde bir deyin orada. Bir kadar kaharım öyle şuna ben. Tanıyan adamıyordum. Siz tanıyan da oğlum. O şey ağladan bana deyin orada şu Hudaý var bir meni var yani yanak men başıma yok adap geliyor falan geliyor. Men çınnan bir qava adam, men halkı öğrendim, men şeyli adam, beyli adam. Men Hudaý için gayrata mennim Hudaýyňa ne yuttu da sen. Men bağışla dostum sen dedim Hudaýyň aytýan musulman ne dedim. Sen saqqalın Ankara'da çıktıydım, qarnını tegelep, kümüşlü benim içinde o sadaka haram insan ilk gezip ben, sen Hudaýyň aytýan musulman dedim. O önünde gözleyen televizyonda sen dedim. Televizyon haram değil ki, sen gözleyen adın sen dedim. Hay tar taşıqylar sen gözep, köpçege yaplanıp, ayal çay getir deyip, Yahudinin önünde qayıqı gözep oturmalı, o hamdan Hudaýyň gawuryan musulmanı olmalı. Hudaý sen başına bela getirmeli. O cürü değil, sen Hudaýa doğurdur, Hudaýyň sözüsün. Täze rebad almalı, ders etdiýmeli. O gatymanyň bir habarym bar da, hemen bir aýtyp bolan ýöne. O Hudaýdan algyly, Hudaý bir meni öýärmi. Palany işe ketip oňa dap bolan. Baba men dedim, ola Hudaýyň gözünden düşüpdir dedim. Sen Hudaýyň gözünden düşýäň, Hudaý taňa rahmet edipdi, köýk edipdi, dolanjak odan. Gaýdan Hudaýdan alyp ketdi. Hudaý bir meni gördüm diýip. Hudaý Taala mehriban, erhamur rahimin ýene her kim Hudaýyň gözünden düşse haram etin her nämesin gitsen bar. Taňa şu gerek mutala, şu gerek bolsa şu diýip bar ýola çykyp berýär. Goýana galdyrýarlar, gürletip ýere urýaldan sonra. Oğlan şu bolanga bata çaşyk diýe bilýän. Goýana galdyrýarlar ki dat diýmeň kişi bolup. Emma bir adamy ki Hudaý taňa erzişi bar. Şol Hudaý taňa çadamjak tutýar. Otam şu taýdan bar ýani şu dünýäde hoşluk bide gerek, şoň hakynda hem bu dünýä hem ahiretin hoşlugyny Allah tebarek we taala dine mutabyk yaşamakla goýuly. Allah tebarek we taala tawfik bersin.
Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.